Şeýle-de Senagat we Gurulşyk toplumynyň eşgäleriniň Hünär bayramynyň giňden belenilýän gününde Aşgabat şäherine güýjenmesi 110 kilovolt bolan bagar elektrik bekedi hem açylyp ulanymaga berildi. Hormatly prezidentimiň ýol başlygynda ýordamdyň elektroenergetika pudugynyň maddi enjamlaýyn benýadyn bundan beýlegem döwre wagtlaşdyrmak we ygtybarly energetika ulgamyny döretmek boýunça maksatnamalaryň ýeşer durmuşa geçirilýär. Bagar elektrik bekedining gurulyp ulanylmaga berilmegi munyň dowatdaky suwutnamasy. Bu elektrik bekedining gurulşygynda ekologiya talaplarynyň berja edilmegine möhüm ähmiýet berildi. Energetika toplumyny sewet we halkara ähmiýetli ýeri tasamalar durmuşa geçirmek bilen Türkmenistan ekologiya we daş guruşy goramak meselelerini jogapkärçilikli almy esasy çemeleşýändigini görkezýär. Hut şonuň üçin hem hormatly prezidentimiň durmuş ykdysady özgörtmeler maksatnamalaryny deýişi urdaky talaplara dolaly gelýän serişde taşyýtlaýjy ekologiya taýdan arasy tehnologiýalar we ýokary netijeli enjamlary ýeşen ornaşdyrmak baş wezipeliň biri hökmünde kesgidenler. Şeýlelikde bu waka berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni hormatly prezidentimiň durmuşa geçirýän öz strategiýasynyň üstünlikleri beslenýändiginiň nowatdaky beýany boldy.